Tuğulam. Burada Rouka Venus diye aktivistler kim diye. Gelip başladılar ha. Gel buradalar. Aktivistler kim? Doğrudan hem aktivist demeklik, näme demeklik bolýar? Düşünemem o aktivistin ne bileyim ben. Bir yerlerden lakam tapýar oşular var. Ne bileyim aktivist ne bileyim. Latin sözlüklerinden geçiklerden şu İngilizler, Fransuzlar, Orslar şu söz ulanyarlar mesela şu aktivistlerin söz ulanyarlar getirip bir de yapıştırdılar ayıcık. Men aýtdym bile. Aktivist boljak bolmaň o adam boljak boluk diýär bilýär. Adam boljak bolmaly bu zamanda. Bilesim geldi dost ya. Google Translate var Google'a yaz Google'a. Aktivist demeklik näme demek bolýar? Türkmence terjimesi näme? O nereden çıktı bu sözlük? Banisi näme? Mazmunu näme? Ağam siz Türkmenistan'da mı ya da daşary ýurtda mı de? Yo, doğru men Eýranda. Eýranda ben. Şolar ýaly. Doğunjuklarım. Adam bolmaly biz. Adam bolmaly. Aktivistler kim? Doğrudan hem aktivist deyip kime aýdylýar? Ben birden gelip çıktı o söz var. Aktivist olun, journalist olun, adam olayma, musulman olun yeter ki şu bize. Elhamdülillah men musulman değil. Dünyanı titreyeceğim. O yine yaşlı adam aytıp başlamam hadi. Çok şey neme şol kelime şahada da ayttırıyaz. Adan ayttırıyaz bular var şol. Kıyırdık musulman etmesek. Musulmanlık var yalar. Ha yaşa hayvan mı biz diye. Ayne meşlerin näme ýazýar da düşünüp bilemem. Näme de ha yaşa hayvan mı biz diye. Men düşünmedim ay. Araz geldi silap eka men düşünmedim. No diýip oturup şolar ýaly da bollar var. Açyk howada oturmaýan ma. Şeýle bir soraw jogap alşaýyn diýdim. Soraw jogap alşyp bilýänim ýok. Ali hani sen soraw bersene. Boş oturmaly. Ay men näme sonra bereyim. Ay ber näme bilesiň gelýär? Meselem Türkmenistany nähilek görýän? O Türkmenistan diýilende nähilek näme gözüňe gelýär? Ay Türkmenistan'da adam alan nedir benim Türkiye'de bar Türkmenistan'dan dökülüp Türkiye'ye kaçıp yatıyorlar. Bilemem oklan seni. Açlıktan susuzluktandır davası näme bolsun. Ama derýada suw almandyr eken videosunu paylaşypdyrlar men gördüm. Sağmı derya billerdirim geçti oşala. Şu yapın şu ama derýany ýapyga bir şular bir gowra diýip alyň. Ama derýany suwuny ýapýan bolsa şular gowra ýa onsaň şol biz size kağıdı verdik, biz size produkta verdik, biz size kömek ettik diýenler aglaşyp çykar onsaň bir de suw beraýyn. Biz size kömek etdik, tır ýukurutdyk diýerler. Türkmen edip ýöne kelle gediler bar dady. Türklerle takılyp bir Türklerle bolşy. Ey Türkmen diýer at goýmadylar. Talip yine dolandı mı diye. Talip yani talip olmasa bolmaýar. Talip sokman gerek çünkü. Yo agam düşünmedik zaten. Näme üçin Türkmenistandan gelip Türklerle näme diýerler bular gelip? Näme diýerler? Türklerle gelýärler gelip de Türkmenistandan gelip. Türkmen oglanlar goýup Türkler garlarla ýaşaşyplar berdi. Bizinkileriň dünýä garaýşy pes. Bizinkileriň insanperwerligi pes. Meselem aýal gyza kän hormat goýanoklar. Bilýärmi? Meselem türklerde onnalyk zat ýok. Bizde bolsa ay sen gyzyň tarapyny tutduň, sen kysok, o sen heleýguly, o sen o bir kanjyk näme bir kanjyk diýip dostundan geçdiňmi näme diýip ýagny aýal maşgala hormat ýok bizinkilerde. Meselem aýal maşgala kanjyk diýen bolýarlar, bir gyzyň tarapyny tutsaň kysok diýen bolýarlar. Ýagny biziň gyzlarymyz mähir muhabbetde süýjü söze mätäç, söýge mätäç bilýärmi? Türklerde bolsa aýal gyza hormat we söýgi we mähirli gepleşýärler, janym jigerim diýip gepleşýärler. O aýal maşgala hormat goýýarlar. Bizinkilerde onlar zat ýok, o bizinkileri bilemok näme meňzetdiler. Aýal gyza duşman etdiler. Şonu oturyn aýal maşgala Türkiýe gelen wagty, ine sizinkiler näle hormat goýýar aýal gyza. Hawa. Edil Türklerim şonnalar. Bizde onnalyk zat ýok, bizde Hudaý saklasyn. Şu wagt bizinkiler aýallar erkeğe meňdäp barýar, erkekler aýala meňdäp barýar. O bizinki bitip barýar şu wagt. Çünkü şol uskobelif biziň erkeklerimiz gyrdy, biçdi.
O ayal gyllarymyz bolsa öldürmedi bolýan bizim ayal gyllarymyzda türkmeniň gany kän. Erkeklerimize garanda. Düşündiňmi? Çünki Uskobilov gelende bizim erkeklerimizi öldürdüler ha. Köpüsem Türkmenistan'ı terk etti. Köpüsünden devşirme geçirdiler. Köpüsünden biçdiler. Yani dölü ayıramaz ýaly biçdiler. Şonda ayal gyllarymyzda galdy azakanda türkmen gany. Sen geleň elinden aldylarmy näme diýip oturýarsyň? Näme az çokdumay bir gelip sıçraýş näme bolary? Seni bir şöyle susturip koyayım men, dinle otur. Bizimkiler şeriat yalak boljak bolýarlar, ayalyň sesini çıkarmak bolanok çıkarsan haram yalak diýe. Oğan bacıları Taliban sikipdi. Bu kimindi? Anyutamanyutolar geldi urada ejek. Buların orta ermesi bitmiyor o. Bular fıçıraya şu an Türkmenistan'da. Ay Türklere gelip terp ýatýar da bilemok näme. Ulyal Türkmen olanlar goý. Evet, sen Türkmen ayal gylları bilen jög ayal gyllaryny tapawutlandyryp bilýärmi sen? Ya hemmesinden bir ayal gydyp görýärmi? Ay hemmeden bir datyrdaşyň. Şu bir zat şu genetikada sen isleseň islemeseň degişiklik bar. Meselem hakyky Türkmen ayal gydy bar we men Türkmen diýip beren jögler bar, tatarlar bar, özbekler bar, yakutlar bar, koreyliler bar. Aýdyna Türkmen diýmeli, men düşünmedim. Aşa düşünmeseňiz hemmeni bir aýakdan sürýäňiz da meselem bizde bir giden jögler bar İstanbulda. Men Türkmen diýip beren. Ol ýarym özbekçe, ýarym türkçe, ýarym rusça gepleýänler amma olar men Türkmen diýär özüne. Olarga gyýdylar. Yo, imo ýerden Özbekistanlydyr diýip baranyň Türkmenistanyň ne Türkmen ýok, ýöne özbekçe gepleşip oturýar. Sen nämeseň men Türkmen? Şoňa düşünmedim men de. Olar aldy ya, olar men Türkmen diýip aldy ya. Bular meselem Türkmenistanda Çagatay Mongollary bar we Tatar Mongollary bar. Bularyň köpsi özbekçe, tatarça da garýarlar, orsça da garýarlar, türkmençe de garýarlar. Düşündiňmi? Men özbek diýip gezýärler. Yarım özbekçe, yarım orsça, yarım türkçe, garym matematik gepleýänler aýdýansyň sen ha? Hawa. O şolar men Türkmen diýen olar Türkmeniň haýsy tiresendenini, kimlerdenini bilen olar. Çagatay Mongollary bar bizde, yakutlar bar, koreyliler bar. Zatlar bar. Jögler bar. Ayıl saýladyp bilýärmi şolary? Meselem hakyky Türkmen ayal gyzy bilen jögleri ýeneler ayıl saýladyp bilýärmi? Gören var. Yo, hiç değil. Men şonu ayıl saýladyp bilýär. Meselem men şol jögleri görýin, tatarlary, özbekleri we şoňa men koreyli gyzy bolsun, haýsy boý milletiň bir gyzy bolsun, Türkmenistanly boluversin, türkmençe gürläbersin. Men tana bilýär şonu. Bak. Tana bilýär şonu. Hemmekşe Türkmen bilmek bolmy? Onda bolar. Onları bakayım indi. Näme durmuşa çıkacak diýip bir ýere geldi. Bakayım indi. Alo. Gepler durmuşa çıkacak. Öwür geldi tek eten mi? Öwür geldi tek eten mi? Geplerden aşağı. Biz näme üçin daşary ýurtda ýa-da ýapykay daşary ýurtdan politikaçylar, habarçylary salanoklar diýär. Bulara bar halam şu Türkmenistan Türkmen okuw godup bolmasa şu dilem gepler. Indi bärde bir zat da men sana aýdyp bersem, bular Türkmeni ýigrenýär, Türkmenistandaky käbir gaýry milletler Türkmen milletini ýigrenýär. Bular şu wagt näden peýdalanýar? Meselem men Türkmen diýip beren türkmenlerimiz özünün kimligini tananok we töwereňdaky gaýry milletler tananok bilýärmi? Gaşka şonu tanasadylar töwereňdaky gaýry milletleri, haýsy millet olaryň taryhyny, geçmişini ladyň bilsediler onda. Bolardy bolýan. Bolanokda Türkmen gyzy hoş geldin, Türkmen gyzy gel gepleşeler. Bulam her şeýle surat çagyş goýýar aýtulym. Bu gyzym bilen ýetişipdir diýär. Mereden gyýda ýetişäýipdir diýär. Prokolda goýýar. Hoş geldin, Türkmen gyzy. Qo'ymasangiz. Otma gyzy näde? Näde? Ay, bizem otur. Tartışıp yatyňyzmy? Oňa soňky da jögler, özbekler, tatarlar gelen oňa. Bir jene saksaňyz hem eleşkeler olar. Bir wada ýaman sözler bar. Ben sözler. Eli günüm oňa nerede? Bilip näme bilen dedi.
Ben Türkmen gaýta oturynda bu nira var. Nira var ya. Yıl Allah bilir nira var. Adama alacak haberdi. Ben mesajda sarıyorda gidip var ya. Hem her öýden biri tur ýa. Bir dakika ben sesini kapatıp alayım. Ağam diýär, hakyky türkmen haýsy tire diýär. Salyrlar, saryklar, ärsaryklar, ýomutlar. Şondan ýaýrak giden bir giden tire taýpalar bar. Esasy tire, salyr, saryk, ärsary, ýomut. Soňra olardan ýaýrak gidenler bar, bir giden taýpalar bar. Gökleňler bar, ýazralyly bar, o teke dip görenler bar. Bir giden nemler bar da. Biller sarıklar bolmaly. Saryklar, şo birinji salyr, saryk, ärsary, ýomut. Ondan bir giden ýaýrak giden taýpalar bar. Mesela maňly owany tanamak üçin bir şu owany hanyň ady berilýär. Mesela Ýazyrbeg bar, o Gökleň han bar. Şolar ýaly hanlyklar, begliklerin ady da kylýar da owalar mesela Kaý boýy, Kynyk boýy diýilýändir. Mesela Kynyk boýundan Seljuklu dören. Kaý boýundan Osmanly dören bilýärmi? Kynyklar, Kaýlar. Şonnalar. Şo salyrlardan saryklar, ärsarlar, ýomutlar. Soňra ýaýrak giden da o tekesi, ýenesi, ýene garagöre köpelip giden. Köpsi aldy ya, mesela bizdäki Kürtler, datlar özlerini nohur diýip aldy ya, köpüni mesela bizde bir gidip Imo ýerýän öňe arasynda türkmençe gepleşip başga dil gepleşip oty näme çamaçy näme diýip bir ýere düşüp. Düşün ben aşakdan dinläp oturdum. Näme diýende düşün ben. buluşlarım var bizde. Buluşlarım var, Kürtlerim var bizde. Mesela häzir bizim Kürtlerimiz özlerini nohur diýip tanasa tanap bilmeýär, biz nohur diýerler. Yani tanat niye bular özüm? Men özüm oturup inay görýän. Näme üçin Türkmenistandaky gaýry milletler özüniň kimligini tanatmaklykdan çekinýärler? Tanat ýa özüň näme üçin gizleýän? Tanat özüňi. Mesela näme üçin özüni gizleýärler? Hemmemizden bir türkmen diýip özüni gizleýärler. Yani men oturup inay görýän, näme üçin öz milletini gizleýän? Bize özümizi türkmen diýär so. Bular näme üçin özüni gizleýär? Mene haýran gal yani. Sorap gepleşip görmeli bular bilen. Siz näme üçin öz milletinizi gizleýäňiz? Pasaportta ýazylýar ýa-da diýen. Näme diýip ýazylýar ýa-da men bilemem onu. Näme diýip ýazylýar? Assalamu alaykum. Aleyküm salam Şöhret, hoş geldin. Doňadar. Gepleýän çeken okman. Millani ýazylýardy. Millarda diýip ýazylýarmy? Şular milletin ýazylýardy arkasynda. Wah. Ýazylýandyr. Doňada diýär. Seniň WP'niň doňyandyr. Biziňki doňany oýna gepleşip otyp gülýärler. Ali men doňyanmy? Yok. Onun WP'ni doňyandyr. Şöhret Bayramowyň WP'ni doňyandyr. WP'ni çek. O aýnaga tapsyň sen gözüňe. O arasda howada gözüme gün düşmesin diýip aýnak takyp güne çoýuny otyn menem ara bir gepleşeýin şular bilen diýdim. Yani siyasi soru jogap, hukuk goraýjylar kim, opozisiýa kim, aktivistler kim, jurnalist kim, bu zatları açıklayan adam yok bizde. Yani adamlara hersine bir video çekme bu zatların. Mesela siyasi soru jogap diýilende hukuk goraýjylar kim diýen sorugy döredip hukuk goraýjylaryň kimligini, näme işler amala aşyrýanlygyny, nähilek oýunlar gurýanlygyny, nähilek dozok gurýanlygyny we o taýda haýsy milletleriň işleýänligini, olar haýsy dine ynanýanlygyny adamlara öwretmek üçin bir sanak video çekmeli oturyp. Yani onu edip bilýän ýok çünkü gorkýarlar. Hukuk goraýjysyny tanqidlamana gorkýarlar, opozisiýasyny tanqidlamana gorkýarlar. Yani hakykat aýtmana gorkýarlar. Ýene meselem türkmenleri özüne tabiň etmeli. Yani o ýöne oturan türkmenleri özüne nöker etmeli. Yani esker etmeli. Yani türkmenleri yönetmeli. Türkmenleri yönetmek üçin näme etmeli? Men hukuk goraýjy diýip, o bir guramanyň baş wekili men diýip, bizleri aldap bizleri yönetmeli, bilýänmi? O zaman derňeň da şu hukuk goraýjylar haýsy milletden, o haýsy dini ananýa bular, o türkmençe geplep bilýärmi bular diýip derňeň olanam. Bir giden tatarlar oty. Türkmençe de geplep bilen oklar, musulman dinine de ananan oklar. Ýöne bular gurama açyp biz size kömek etjek diýip otyrlar, bilýärmi? O zaman men oturup aýdýan da, o diýen sen türkmen däl, musulman däl, türkmençe geplep bilen ok. Sen näde Türkmenistanyň watandaşlygyny bolup beren türkmene kömek edip bilýän sen diýän. Ýani soraw dörýär mende. Bular meni blog edýärler, engellýärler ýani. Men aýdýan da men hem goraň diýän o. Mana men türkmen,
O sen hem Tatar bile. O özüň hukuk goraýjy. Gora meni näme üçin millet paraçylyk edip aýry-gaýry edýäňiz? Özüňizi Tataryňyzy goraýaňyz, men türkmen pahyry goramaýaňyz. O meni körülme kaýl etdiňiz. O çopan diýdiňiz. O bilimsiz bunu diýdiňiz, akyrıp geç wagtdyrmaly diýdiňiz. Näme üçin millet paraçylyk edýäňiz? Näme hukuk goraýjylar? Men türkmen bolanym üçinmi, musulman bolanym üçin millet paraçylyk edip meni hakymy goramaýaňyzmy? Meniň hakymy goramoklukdan geçen gaýta üstümden migrasiýa arda ýazypdyrlar. Meni migrasiýa şikaýet edipdirler. Bu adam gaty howply adam, bu adam terrorizm alyp barýar diýip şikaýet edýärler, arda edýärler ýani. Meni migrasiýa arda edýärler gözeňe türkmen. Onda bolar. O narkomafiya bilen iş birligi alaşar ýani şunlar. O zatlarym tapyp ýazýar, bular bar. Ben oturup hayran ýany bular. Yani bular arzu edýär türkmeni ýönetmekligi, türkmene baş bolmaklygy, türkmeniň öňünde gezmekligi. Gidip görjek. Bir adam gidip Türkmenistan'a bir gidip görjek. Gidip gör, bular hem şol arzu edýärler türkmeni ýönetmekligi. O türkmene baş bolmakligi, türkmene diýen etdirmekligi, o geçiniň öň aýalyk öňde gitmekligini bizlere de eýwallah senki dogry diýmekligi arzu edýär bular bilýär. Arzular, gözel arzular, hanha uçup barya asmanda goğulur. Arz edin ay. Hemen de üçüp diraş Türkmen, arz edin. Bular tanatman koymayan o, men bular hukuk goraýjysyny, opozisiýasyny, aktivistiní, jurnalistini, hemmesini tanadyp gitjek. Şolaryň jany çykkan bolsa çyksyň da. Şolaryň haýsy milletdendigini, haýsy dini anan ýandyklaryny, hemmesini tanatjak, yani bildik zadymy, men tanatjak, bular özüni gizleýär. Näme üçin meniň hakymy goramaýaňyz? Men türkmen bolanym üçinmi, musulman bolanym üçin men hakymy goramaýaňyzmy? Ha? Ol yarım özbekçe, yarım orçça, yarım türkçe, garym atym edip gepleýänler, hakyny hukugyny goraýaňyz. Meniki näme üçin goraman gaýta tersine şikaýet edýäňiz, arz edýäňiz? Sebäbini düşündüriň. Direş türkmeniň üstünden arz etmeli. Ol yarım özbekçe, yarım orçça, yarım türkmençe gepläp berenleri orada gahrman etmeli. Özleri ol Tatarlaryny özbekler olmaly. Türkmenistan'ın bir arasda Türkmen, näýerek Türkmen var? Dowanjan Türkmenistanda türkmen galmady, galanlaryň köpüsinde de degşirme geçdiler. Degşirme diýilen zadyň manysyny bilýärmi sen? Degşirme näme bolýar? Ýagny bedeniň türkmen bolsa da akyl huşuň ruslaşyn. Düşündiň dälmi? Akyl huşuň ruslaşdyrýarlar. Dünya garaýşyny döwýärler bilýär. Dünya garaýşyny döwýärler, din imanyny döwýärler, dünýäni unutdurýarlar bilýärmi? Osa şo birek kowlaşyp örendirler bilen ýala gelen itdiýalak bolup urkuçlar erkeň ýerinde, erkekler urkuçlaryň ýerinde äjüt mäjüt bolup örendirler soňra. Salam. Aleyküm salam. Hoş geldiňiz. Täze gelenler. Şolar ýalak doganjyk görüm. Ýagny bular öýle bir millet taraz. Bular öýle bir görüp, men türkmen diýseň, men musulman diýseň, sana bildirgesiz ýamanlyk edýärler. Seni bildirgesiz şikaýet edýärler, arz edýärler. O yine iyiliň öňüne çykyp özlerini akyldar görkezden bolýarlar. Özlerini bir millet parasçy däl ýalyk edip görkezýär. Aslında şular ýalyk millet parasçy adamlar ýok. Türkmen diýseň bedeni titrýär bularyň. Hukuk goraýjysynyň, opozisiýasynyň, aktivistiniň, jurnalistiniň, men türkmen diýseň, men musulman diýseň bularyň bedeni titräp, şu näme jynlary atlanyp, tüýleri hüjjerip başlaýar bularyň bilýärmi? Şoňa da özlerini gizlejek bolýarlar, ama özlerini gizlejek we gizletmeýän. Bilmeýär bular gizle indi geçdi, indi bizler bilýär sağ sebäpler şol çölde goýun wakan wagtymyz, goýuny haçan gyrkmaly, näçe gedek gyrkmaly, geçini näçe tapar gyrkmaly, bagrut derman haçan berilýär, öýken kol haçan urulýar, haçan gäwüş gaýtyryp ýatýar, haçan oslýar, biz bilýär sağ zatlary. Doğru. Sakır derman haçan berilýär. Biz bilýär o zatlary. Pyçaga haçan gelýär, goýun soýan wagtyň, geçi soýan wagtyň haýsy ayakdan asylýar. Haýsy etler aýrylýar, biz o zatlary bilýäs. Yani dersini çıkarmaklarına deňeç bilýär, doğru dämi? Şonuň üçin şekil değiştirip bilmeýärler, yani obraza girip bilmeýärler. Bular men tanatjak sede doganjyk görüm. Haýsy musulman, haýsy türkmen däl, haýsy milletten, haýsynyň niýeti nälik. Ya tanawmy tüýürlik, ýowaş tanajak. Ondan bar Türkmen daget sirtra var. Türkmençe geplenoklar ýa orçça, ýa türkmençe, ýa özbekçe, ýa başga Bular var, bularyň türkmene bolan ýigrenji wa bolmasa
Türkmenistanyň 5 vilayatynda, owalarda, etraplarda Türkmenistan döwleti tarapyndan bir giden mektepler bar, orta bilim beren mektepler bar. Ve Türkmen dili edebiyat bar. Elifbiden başlaýar ta tarih, geografiya, biologiya deňe sapak berilýär Türkmen dili edebiyatdan. Ýöne sen edýän bolsaň bilip bilgiçliğin Türkmençe geplemeýär bular. Düşündiň dälmi? Ýani Türkmen sözlüklerine ve Türkmen milletine bolan ýigrençleri bar. Onu bolsa gizleýärler. Yok on tamam bara sen Türkmen olsaň orçany bilersiň diýip Türkmen näde orçany bilmemiş onu düşünmedim. Leline babam diplerine aýdýandyr onu orçany bilmeli sen diýip. Sen ejek Türkmenistanda ýaşaýan bolsaň sen boşu bilmäni türkmençany. Yani по-русски сказать, вы должны понимать по-türkmenski языкам. Çünkü Türkmenistanyň resmi dili türkmençe. Ýöne bular at goşdurýarlar. Men türkmen baremy türkmen diýip şekil değiştirýärler, özlerini gizleýärler. Özlerini gizleýärler. Öyle özüňizi gizläp bilmejeksiňiz o. Ejek bir giden adamlary men siýasatçy, men opozisiýa diýip oturýarlar, men hukuk goraýjy, men aktivist, men jurnalist diýip oturýarlar. Ýöne şolar ýalak millet paraz. Şolar ýalak türkmene düşman. Şolar ýalak biziň dinimize düşman adamlaram ýok. Çünkü yarısı gök tanrıçı, o şaman edim deyip o tayda özbekler yine garagorlar bizleri alda oturuyorlar opozisiyanın içinde. Olar nämemişin gök tanrıçımışın, şamanizmmişin, türkmişin, o musulman demişinler, o Araplan dinimişin ol İslam. Olar bir de alda oturuyor şöyle o tayda. O yarısı, o indi bizim hemmemiz Türkmen diýerler, Türkmeni hıyanat edýärler, onu gizläp o zatlara aýdýan adamlara da millet parası deyip özlerini gizleýärler. Yani korkunuňuzdan edýärler da çünkü diriliş deyip bir tane çopan aýdy oturuyor. O sen näme üçin öz milletini inkar edýän? Näme üçin seniň milleti ady tutulan wagtda sen şonu gizleýän? Näme üçin özüňizi gizleýän o? Mana men gizläm o öz milletimi. Maňa türkmen diýän eýwallah diýän. Men türkmen diýän ýöne Tatara, Özbege, Farsa, Ermene öz milletini aýtsaň guduzlaýar, däldirýär. Ay sen millet paran, ay sen näme, ay sen öýle edip guduzlaýarlar, däldirýärler. Sebebi nämede? Gorkýar dogunjukdan. Çünki şunu deňeç biziň hemmemiz türkmen, hemmemiz musulman diýip yalan sözler gezdiler. Düşünýäňizmi? Yalan sözler gezdiler. Şunu deňeç. Ýöne indi yalan sözler bilmejeksiniz. Indi yalan sözler bilmejeksiniz. Sebebi men bular tanıyan, opozisiýasyny tanıyan, aktivistini, hukuk goraýjysyny, jurnalistini, bular haýsy milletden, haýsy dini inanýarlar. Bularyň damarynda türkmen gany barmy, ýokmy? Bularyň çağalary özleri türkmençe gepläp bilýärmi, bilen okmy? Men o zatlar görüp bilip oturýar. Ýöne bular korkuňuzdan edýär da, ýani korkuňuzdan edýärler. Çünkü sizi korkutmalı vatandaşlar, siz oyunup barýaňyz. Sizleri siýasatdan, milletçilikden, hakykata aýtýan adamlary dinlemeklikden korkutmaly sizler. İçinize ot salmaly. Yani hakykata aýtýan adamlary dinlemediňiz ýaly içinize korku salmaly. Hakykata aýtýan adamlary dinlemediňiz ýaly içinize korku salmaly. Sizi korkutmaly. Näme üçin gorkýaňyz? Dinleň, öwreniň, siýasatam öwreniň, dinimizem öwreniň. Kur'an kitabam okuyan, Tevrat'ı okuyan. Mesela mine sizin karşınızda bir tane çopan oturuyor, doğru değil mi? Ben Kur'an-ı Kerim okudum, Tevrat'ı okudum, İncil'i okudum, Zebur'u okudum, hadis kitapları okudum ve bir giden tarihleri okudum. Bir giden Arapların tarihini okudum, Türkmenlerin tarihini okudum. Yani näme ziyan tapdım, gaýta peýda tapdım o. Sizem okuyan öwreniň. Bu zatlar ziyanlı däl. Bilimiňizi artdyryň, biliminizi artdyryň. Yani yaş nesillerine de öwredirsiniz, çağlarına da öwredin. Çağacıklarınızı terbiýeleň. Bu zatlar ziyan etmeýär. Yani okumakluk, öwrenmeklik, bir akyl ýetirmeklik, göz ýetirmeklik, huşgar bolmaklyk. Düşman sen bolara gelince ýene. Isim çıkdy ýa. Olar ýa-da onuň näme soraw bolsa bersinler. Meselem men size bir zat aýdym. Afganistan Türkmenlerinin içinde Türkmenistan'ın vatandaşlığını götürüp ýören bir giden oglanlar var. Ýöne bular özüni Afganistanly Türkmen diýip tanadyp ýörler. Ýöne Afganistanly Türkmenleriň içinde gezip ýörler. Näçe ýyllardan bäri tejribe toplap, şolaryň arasynda gezip ýörler. Ýagny özlerini Afganistanly Türkmen görkezip ýörler. Ýöne ellerinde Türkmenistanyň vatandaşlyklary var. Ve Türkmenistanyň hökümetine istihbarat berýärler. Ýani habar berip durýarlar. Afganistandaky Türkmenler nähilek ýaşaýarlar? Agdy birlikler nähilek, milletçilikler nähilek, dini garaýşlar nähilek, baýlary, tiktokerler özlerine nähilek alyp barýarlar. Näme hakda pikir edýärler? Şol zatlar barada istihbarat berip oturýarlar, habar, maglumat berýärler Türkmenistanyň hökümetine. Ýagny
Maňa meniň ýanyma gözeňe türkler Afganistanly türkmen mendik gelen Türkmenistanyň watandaşy wa. Ýöne özüni Afganistanly türkmen mendik gelýär meniň ýanyma gelende. Ýöne oturup izarlap berňesem Türkmenistanly bolup çykýar. Ýöne Afganistanly men diýip tanadyk gelýär. Men ýanyma gelýär. Yani şu zatlary tanamaklyk, bilmeklik, öwrenmeklik size ziyan etmeýär dogonjuklarym. Siz hem tanamaly. Bularyň men türkmen diýeni türkmen däl, men musulman diýeni musulman däl, huşkar bolmaly. Çünkü Allah Taala Kur'an-ı Kerimde näme diýär? Ey iman edenler diýär, akıl erdiremersingizmi diýär. Düşmanlar size garşy birlik gurarlar diýär, sizi dudaga çekerler diýär. Siz de düşmanlaryňyza garşy bir boluň, agly bir boluň diýär. Sizler diýär uçut kenaryna gelen wagtyňyz islam dini bilen sizleri halas etdim, dogon etdim diýär. Ve yine näme diýär Bakara suresinde? Münafıklar hakynda Tövbe suresinde de var. Meselem Kur'an-ı Kerim'in Tövbe suresini okusan, Bakara suresini okusan şu taýda münafıklar barda bir giden ayetler var. Diýär ki ey iman edenler diýär. Münafıklar diýär zalimlaryň ta kendisidir diýär. Çünkü münafıklar musulmanlary gören wagty biz de iman etdik, biz de Allah'a inanýas, biz de musulman diýerler diýär. Emma sizler diýär münafıklar terk edip gitdikden sonra bul münafıklar öz şeytanlary bilen baş başa galdyklarynda biz musulmanlary oýuna getirdik. Biz olaryň üstünden gülýäs, biz olar bilen eýlenýäs diýip aýdarlar diýär. Sen edýärmi? Şonu turyn. Men musulman diýip ýanaşarlar, men türkmen diýip ýanaşarlar, huşkar bolun. Şolar ýaly dogonjuklarym mala. Meselem ödüň oturup sen edip görüň. Şol Bakara suresiniň 84-85-nji ayatynda näme diýär? Ýagny de biz olary diýär bir-biriňizi öldürmejeksiniz ve bir-biriňizi ýurtlaryndan mahrum edip çykarmajaksınız diýip olardan hak bir söz almışdyk diýär. Olar bu sözüne kepildiler diýär. Emma olar diýär bir-birini öldürdüler ve bir-birini öz ýurtlaryny terk etdirdiler diýär ve ýurduny terk etmeklikde biri kömek etdiler diýär. Şunýaňyz dälmi? Ýagny Kur'an-ı Kerim'in şol aýaty näme many berýär? Meselem bizleri öz ýurdumyzda terk etdirýärler. Ýagny asuda asman, parahat, owa nebti gazy baý ýurdun ýaşaýjylaryna Türkmenistany terk etdirýärler. Urman sökmen. Sen edýäňizmi? Günäkar edip bilmeýäňiz. Kimi günäkar etjek? Ýagny sizler Türkmenistany terk etýäňiz. Maşgalaňyzy terk edýäňiz, Türkmenistany terk edýäňiz, ýart ýurtlara gaýdýäňiz, dogrymy? Ene şol aýatyň manysyny berýär. Bular bizi bilip bilgeçleyin günümüzü kıyınlaştırıp, adı karitleri gımmatlattırıp, yeter yetmezçilik, keselçilik döredip, bizlere öz vatanımızı, öz maşgalamızı terk ettirýärler. Doğru mu? Bunun için bir giden şirketler döredýärler. Türkmenistan'ın içinde ve daşında bir giden şirketler döredýärler. Yani şol ayette näme diýär? Bular diýär, sizi diýär, yurdunuzdan çıkarmaklı üçün diýär, bire goldaw bererler diýär. Goldaw berdiler diýär. Doğru. Bu şirketler kime hyzmat edýär? Yurdun içinde, yurdun daşındaki şirketler hökümete hyzmat edýär. Bir de yurtdan çıkarýarlar. Yurtdan çıkarmadan soň başga yurtda garşy alýarlar. Dogrymy? Indi şu wagt Kerwen Siyahat diýen şirket ýitip gitdi. Bir giden adamyň puluna alyp gidipdir. Kerwen Siyahat diýip, arka dagly serdarmyda Şöhrat diýip, o Serdar Berdimuhammedow haramyň portretine goýup, bir giden adamlaryň pulunu alypdyr. Senetkör ödem Daşoğlu çoğdur men diýip ýöredýär. Daşoğlu çoğdur men diýär, men çoğdur diýip pikir edem ogony. Türkmen edäl ol. Daşoğlu ödem şol. Çoğdur diýär diýen Daşoğlu çoğdur diýär olynyň. Bu çoğdurlaryň aňyrtyny derňä görseňä mongol bolup çykmagy mümkin bular wara. Indi bul Aşgabatda oturup o şirket açıp bir giden adamlaryň pulunu aldy Kerwen Siyahat diýip. Soňra ýetip gitdi. Bir giden adamlar şu wagt şol Kerwen Siyahatyň ofisinde aýlanyp böler. Bular arkadagy Şöhrat diýip oturdular şu taýda. Ýaşasyn Serdar diýip oturdular. Ýagny Serdary aldylar da hizmet edip halkyň hakyny idiler. Men size aýdýan da onjuklarym boş-boşuna bular prezidente taşrakçylyk etmeýärler. Bu şirketler boş-boşuna döredilmeýär. Bu şirketler boşuna döredilmeýär. Şonuň türün şol Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinin 84-85-nji ayeti okusaň, ýani şo taýda ýazyk duşy zatlar. Bar Kur'an-ı Kerim'in ýazylanna näçe ming ýyl boldy? 1000 ýyl boldy da Kur'an-ı Kerim 1000 ýyldan köp boldandyr ýazylanna. Çünkü Osmanlı 600 ýyl hükümdarlyk sürdi. Osmanlı 600 ýyl. Bar bizim peýgamberimiz näçe ýyl mundan öňdi? Hazreti Osman döwründe kitap halyna getirildi Kur'an. Indi gözeňize getirip görüň, şondan bäri şolaryň edýän işi ýazykdy Kur'anda. Yani bizlere yurdumuzu terk ettirýärler, yurdumuzu terk etdirmeklik üçin bir-birine kömek edip bizim günümüzü kıyınlaştırýarlar. Yurdun içinde daşında şirket açan bolýarlar. Prezident öwen bolýarlar, portretiniň suratyny goýan bolýarlar. Bizim pulumuzu alýarlar, soňra Dubaýa gidip gidýärler. Dubaýda kim var? Haram tohum var.
Dubayda kim var? Haram tokunma. Şolar ýalda gonjuklarym bar. Bizim günümizde kynlaşdyrýarlar. O hakkımızda iýýärler. Yurdumuzy terk etdirýärler, maşgalamyzy terk etdirýärler. Bizler güýmemekli üçin hem yurtdaşynda hukuk goraýjy, opozisiýa, aktivist, jurnalist öredýärler. Olaram bizi güýmäp oturýarlar. Indi bar 5 ýyldan bäri güýmäp bölür, 5 ýyldan bäri halky günäkarlap bölür. O siýasatçysy, hukuk goraýjysy, opozisiýasy, aktivisti, jurnalisti hemmesi halky günäkarlaýarlar. 5 ýyldan bäri bizler güýmäp bölür. Hemişe de halky günäkarlaýarlar, türkmenler günäkarlaýar. Çünki bularyň köpüsi türkmen däl. Bularyň köpüsi türkmen däl. Şonuň üçin halky günäkarlaýarlar. Halkyň içinden aýlap öwürüp diňe türkmen milletini günäkarlaýarlar. Näme üçin? Çünki bularyň köpüsi musulmanam däl, türkmenem däl. Çyksyn garşyma, men şolaryň haýsy milletden diňini aýdyp berýin. Erkek ýaly mertlerçe boyun alsalar bolýar. Öňe bular şerraýly ýa, özüniň haýsy milletden diňinden boyun alanoklar. Çünki ýüzüne garap haýsy milletden diňini aýdýan. O aýalyň haýsy milletden, özüň haýsy milletden, o aýdýan bolýan gaharlar gelip boyun alman şerraýlýarlar bilýärmi? Boyun alyň, boyun alyň, men boyun alýan. Sizem boyun alyň, mertlerçe boyun alyň. Ýagny halkdan ötünç soraň aslında. Halkdan ötünç soraň. Biz sizi aldadyk, biz sizi güýmedik. O siziň öňüňizde oýun oýnadyk. Bir giden adamlar pida etdik. O häzirem şol oýnumyzda togam edýäs diýip boyun alyň. Mert boluň, mert boluň. Ýagny eger mert bolup boyun almasaň halk hiç wagt inanmaýar. Anam gazanyp bilmeýän, şonuň üçin boyun almaly. O bizler ýalňyşlyk goýberdik. O bizleri ulandylar. Biziň elimiz bilen halk ulandylar. O bir giden adamlaryň elekden geçirdiler. Bir giden adamlaryň gözüne gorkuzdylar. Häzirem gorkuzmaklygyny dogam edýärler. O Gödäňe tükür. Yani bular hemişe türkmene baş bolmak isleýärler. Bular hemişe türkmene baş bolmak isleýärler. O türkmeni ýönetmek isleýärler. Şonuň üçin hemmesi ya hukuk goraýjy men diýär, ya lider men diýär, ya aktivist men diýär, adam men diýmeýärler. Men adam, menem siziň ýalak sada watandaş diýmeýärler. Hemişe özüni üstün tutjak bolýarlar, türkmeniň başynda döwran sürjek bolýarlar. Men türkmen, men musulman diýip aldap şekil değiştirýärler. Näme gerek şolar ýaly etmeklik? Mertlerçe kimliňizi boyun alyň da. Mertlerçe boynuňyzy alyň. İslam dinini ýigrenýäňiz, İslam dinine hormat goýmaýaňyz, türkmen milletini ýigrenýäňiz, türkmen milletine hormat goýmaýaňyz. O zatlar bolsa süýji diliň arkasynda gizleýäňiz. Süýji diliň arkasynda gizleýäňiz. Çünki men size haýsy milletden diňizi aýdan wagtym meniň şahsy mertebämi kemsidip söýekýäňiz. Çünki özüňizi gizleýäňiz. Özüňizi gizlemekli üçin maňa söýekýäňiz. Çünki men siziň haýsy milletden diňizi aýdýana bilýän men siziň haýsy milletden diňizi hemmäňiziň. Haýsy milletden diňizi, kimlerden diňizi, haýsy dine inanýanlygyňyzy bilip otyryn. Öňe gizleýäňiz, şerraýlaýaňyz, goh galmagal döredýäňiz, gorkunyňyzdan edýäňiz o. Gidip meni migrasiýa şikaýet edýäňiz. Awa, diýerler türkmeni migrasiýa şikaýet edýärler, ard edýärler. Hopla demedik görkezýärler. Bular neçe bir aktivisti ýok etdiler. Neçe bir aktivistler ýok etdiňiz. Aktivistler ýok edýärler. Soňundan aglap, eňrap olaryň hakkyny, hukugyny goraýan ýalak bolýarlar. Erkekmi sizler o? Bir gaýratlar bilen. Aktivistler özüňiz ýok edýäňiz, ard edip. Ha? Aktivistler özüňiz ýok edýäňiz, o pakirler ýok bolup gidenden soňra aglap, eňrap, obraza girip, şekil değiştirip, olaryň gidenine gynanýan ýalak bolup berýäňiz. Näme üçin beýdýäňiz? Bir gaýratlar bilen. Türkmenem däl siz o. Näme üçin boyun alaňyz? Türkmençe gepläp bileňiz o gaýyň belki o. Türkmenleriň içine gorku salmak isleýäňiz, gözüni gorkuzmak isleýäňiz, özüňizi gizlemek isleýäňiz. Ol başa barmaýar. Onuňyz başa barmaýar. Ýani siz açyk aýdýan. Men sizin kimliklerinizi bilýän. Owa. Haýsy milletden diňizi, haýsy dine inanýanlygyňyzy bilýän. Obraza girip bilmeýäňiz. Owa. Şonuň üçin gorkunyňyzdan etmäň. Owa. Sen erkek bolup näme iş bitirdiň diýe, bitirýäňdi. Ey samsyk kuş kelleler, men size bir iş bitirip berjek diýip orta çykmadym, magaýlar. Men size bir iş bitirip berjek, owa. Men size bir suw çekip berjek, ot ýygyp berjek diýmedim ha. Men size ot ýygyp berjek, suw berjek diýmedim, bal besler bile. Eger meniň sözüm barmy, men size ot ýygyp berjek, malya takda ýüpeden goýan wagtym suw berjek diýmedim ha. Onda başga gep sen aýdyp bilýän diýerler şowa. Bizi malya takda gawak goýdyň, ot berjek diýdiň, suw berjek diýdiň. Näme üçin bermediň diýip bilersiň. Ha? Nähilek düşünjäňiz bar? Men size boşu däl. Men hiç biriňize bir döwüm çörek bermäne,
aş vermene, su vermene borçlu değil o men o. Onda maksadın näme? Tek yaratıcı olan biricik Allah'ın İslam dinini wagt etmeklik. Allah'ın birligini ve Allah'tan başka din sahibinin yokluğunu ilan etmeklik. Allah'tan başka yaratıcı yoktur. Allah'tan başka yeryüzünün eýesi yoktur. Tek yaratıcı olan biricik Allah'a iman etmeklik ve Allah'ın katında hak din İslam'dır. Menin niyetim bul dogonlar. Menden başka da garaşmaň. Ben Kur'an'ı wagt ederim, İslam dinimi wagt ederim, ilahi kelimetullah yolunda Allah'ın birligini wagt ederim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu resulallah. Allah yüreğimizde değil. Allah bizim dilimizde de olmalı. Çünkü Allah Teala bizim peygamberimize Cebrail periştenin üstüne näme diye emretti ya, wagt etti ya, Allah'ın birligini wagt etti ya. Näme üçin Allah'ın birligini Allah'a ortak koşmaly däldigini wagt etmeýäňiz, yani tevhid. Tevhidden kaçtınız da o. Tevhidden kaçtınız. Allah'ın birligini wagt etmeýäňiz, tağutlara karşı görüşmeýäňiz. Namaza eňilip namaz okan wagtyňyz Allah'ım men gorkak diýäňizmi? Meselem şol 5 wagt namaz okulan wagty secdeye gidýäň. Secdeye giden wagtyň Allah'ım men gorkak, men namart, men yalançy. Owa men seniň emirlerini berjay etmeýän, Kur'anyň ayetlerini wagt etmeýän, tağutlara karşı görüşmeýän, men namart diýip Allah'tan dileýäňizmi? Yani boyun alýaňyzmy? Yani 5 wagtyna secde edýäňiz, ibadet edýäňiz. Doğru däme Allah'a? Yani Kur'an-ı Kerim'den Fatiha suresini okuýaňyz. Doğru däme? İhlas suresini okuýaňyz. Kevser suresini okuýaňyz. Yani Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini okuýaňyz, Arapçasyny okuýaňyz. Doğru dälmi? Subhanekany okuýaňyz, o İhlas suresini okuýaňyz, El-Fatihany okuýaňyz. Kur'anyň ayetlerini okuýaňyz. O tefsirlerden dilek doga getirýäňiz. Garaşy şeýdip Allah'a ibadet edýäňiz. Maňlaňyzy secdeye goýup tagzim edýäňiz. Şo wagt diýki Allah'ım men gorkakdy. Men sana däl tağı togulluk edýändi. Çünkü men seniň birligiňi wagt edip tağı togarşy görüşmeýändi. Haksızlıkları dile getirip aýdyp bilmeýändi. Boyun alyň o, boyun alyň. Diniň arkasynda girilenmeň. Özlerini dindar görkezýärler, musulman görkezýärler. 5 wagt namaz okan olup ýyly özüni söýdürmek isleýärler. Çünkü goňşusynyň, dogan garyndaşynyň söýmeýän adamlary bugünkü gün özüni din arkasynda söýdürýärler. Garmyzy donu bürünüp, sakkal goýup, diniň arkasyndan biznes edýärler. 5 manat pul gazanyp halkyň hakkyny ýerler. Haram pula Mekke Medine gidip ziyaret edýärler. Gidip şeytan daşlaýarlar. Özüňizi daşlaň o. Özüňizi daşlaň. Özüňizi daşlaň. Çünkü taguty wagt etmediňiz da Hudaý oranlar o. Ha? Diňe wagt edýän zatlary götüňi çüküňi ýuwmaly diýärler. O aýalgylar eýletdi, olar beýletdi, bular beýletdi. O men sisem orjum bozularmy? Men sakyş çeýnesem orjum bozularmy? Diňe bolugusy zatlary wagt edýärler o. Bolugusy zatlary. Hiç kim Kur'an'ın içinin ayetlerini bilmiyor. O öz dinini bilmiyorlar. Men musulman diýerler, musulmanlıktan hiç tat bilmiyorlar. Men Türkmen diýerler, Türkmençilikden hiç tat bilmiyorlar. Dünya yüzünün tağutlarını tanımıyorlar, faraonları tanımıyorlar. Peygamberleri tanımıyorlar. Yani näme etdiňiz bu halky? Bu halky näme etdiňiz? Şonuň üçin Allah'a namaz okan wagtyňyz, Fatiha suresini okan wagtyňyz, secde eden wagtyňyz diýin ki Allah'ım men yalançy diýin. Allah'ım men sana ibadet etmeýän, taguta hyzmat edýän diýin. İl gözü üçin namaz okuyan diýin. Faraonlar hakynda, tagutlar hakynda, o edilýän haksızlar hakynda hiç zat aýtmaýan diýin. Yetime eýe çykyp, garyba kömek edip aýy doýurmaýan diýin. Halkyň hakyny göz edip din arkasynda girilenýänlerden men diýin. Bir gayret Hudaý oranlar. İnşallah o gün gelecektir. Allah'ın gazaby başyňyza bela boljakdyr. Bunu görjeksiniz bara. Bunu göreceksiniz. İnşallah da göreceksiniz. İnşallah da göreceksiniz var ya doğanlar. İnşallah da göreceksiniz. Aleyküm selam. Hoş geldiniz doğanlar. Täze gelenler. Unutmaya adaylanız. Şolar yalak. Yani şu gün sizlere şu zatları aydayın dedim. Yörüytü açtım. Yörüytü açtım dedim ki sizlere şunu aydayın dedim. Aytacak zadım doğancuklarım. Hukuk goraýjylar kim? Hukuk goraýjylar haýsy milletden, haýsy dine inanýarlar, haýsy ýurdun watandaşy. Mesela maýdalyna şol Türkiýede Gulnara şirket bar. Demirtaş diýämi näme Gulnara şirket, dogry dälmi? Şol haýsy milletden, haýsy dine inanýar we haýsy ýurdun watandaşy? Türkmenistanyň watandaşymy? Türkiýanyň watandaşymy? Çünki Türkmenistan hiç bir öz watandaşyna iki watandaşlyk bermeýär. Ya Türkiýany seçýän, ya Türkmenistany seçýän. Düşündiňiz dälmi? Indi bular haýsy ýurdun watandaşy? Hukuk goraýjylarym şonu alar.
Şolar ýaly doganlar, hukuk goraýjylar kim, haýsy milletden, haýsy ýurdun watandaşy, haýsy dine inanýarlar tanajaksyňyz, öwrenjeksiňiz. Aleyküm salam ýolçy, hoş geldin. Şolar ýaly öwrenjeksiňiz. Sonra opozisiýany öwrenjeksiňiz. Meselem opozisionerler kim, haýsy milletden, haýsy ýurdun watandaşy, haýsy dine inanýarlar. Bular tanajaksınız. Sonra aktivistleri tanajaksınız. Haýsy milletden, haýsy dine inanýar, haýsy ýurdun watandaşy tanajaksınız. Sonra jurnalistler, ýani haýsy milletden, haýsy dine inanýarlar, haýsy ýurdun watandaşy tanajaksınız. Ýani şularyň agdananlary tanaman, bul adamlara ýanaşmajaksınız. Düşünýäňizmi? Hukuk goraýjysyny, opozisiýasyny, aktivistini, jurnalistini tanajaksınız. Haýsy milletden, haýsy dine inanýarlar, haýsy ýurdun watandaşy, bulara gowja tanajaksınız, ondan sonra inanjaksınız, ondan soň pikir alışacaksınız. Düşünýäňizmi? Çünki bular bizi ýönetmek isleýärler. Hemme kişi Türkmene baş bolmak isleýärler, o Türkmeni elinde tutmak isleýärler. Şonuň üçin bular men adam, men musulman diýmeýärler. Bular men hukuk goraýjy diýen bolýarlar, men opozisiýa diýen bolýarlar, men aktivist, men jurnalist diýip özlerini bizlerden üstün tutýarlar. Sen edýäňizmi? Ve bularyň hiç biri İslam dinini, musulmanlary, türkmenleri goramaýarlar. Goramaýarlar, men ýüzüne aýdýan bularyň. Şolar ýaly şonuň üçin sinlaň bulary, tanaň bulary, kimliklerini öwreniň. Öwrenmän hereket etmäň doganjyklaryň esasy zat bularyň kimliklerini tanaň, bularyň haýsy dine inanýarlygyny biliň, tanaň doganjyklaryň. Ýene näme aýtjakdym? Bizleri gorkutup başlajaktyrlar. Bizleri gorkutup başlarlar, aglyşyp eňreşip başlarlar, o bire garşy söwüşip başlarlar. Bu arada maňa da söwüp başlarlar. Çünki ýyllardan bäri maňa da söwgen oklar, ýöne maňa da söwüp başlarlar şol ortada. Bular başlamaly. Bular söwüşip başlar öz arasynda. Görde durun bir hepdeden, iki hepdeden bir-birini topa tutup başlarlar, aglyşyp eňreşip başlarlar, halky günäkarlap başlarlar. O halkyň içine ýigrenç gorku salyp başlarlar. Taýýarlygyňyzy görüberiň. Yani şu önkü oyunlarını yine dowam edýärler. Önkü hareketlerini, önkü oyunlarını dowam edýärler. Seni görýärler, tutsunlar diýär. Eş galyp boýlarym arzu edýär hemme zady. Bu Serdar Berdimuhammedow pituhlara ruhsat berenden näre bizde bu erkek sikip görürler köpeldi o. Serdar Berdimuhammedow bu pituhlara ruhsat berdi dara o. O hele yetmedik ýalyk erkekler hele bolup başlady. Indi bularym sıçrap böler kommentariýada. Men özüm enaý gördüm o. Özüm enaý gördüm. Ýani şol Türkmenistanyň delegasiýasy gelip, Birleşen Milletler Guramasynyň döreden konferensiýasynda bu ol mähri kim şol neme çykyş etdi, şoň ejen adartywa ýadydan çykyp gitdi şonu. Bir sana heley maşgala çykyş etdi. Türkmenistanyň içinde biz LGBT ruhsat berdik diýdi. O LGBT ruhsat berdik diýdi. LGBT ruhsat bermekligi erkek teklap bilýär. Gyzy teklap bilýär. Durmuş gurup toy edip bilýärler indi. Bularym sıçrap böler şu wagt gelip baran. Bularym sıçrap böler çünki bulara prezident ruhsat berdi da. Şolar ýaly doganjyklarym bar. Bulara düşer ýalak däl. Bir görseňe LGBT bilen LGBT'ni goldayan adamlar bilen birlikde miting protest edip ýörler. O bir görseňem ahlaksyzlyk, edepsizlik, tertipsizlik barada wagt eden bolup ýörler. Ýagny bilemok da bular hem oyun oýnap ýörler. Bir görseňe Ferhat Beymankuliýewi öldürdüler. Ferhady vefat etdiler, şehit etdiler Ferhady diýip aglap, eňrep video çekýärler. O taýdan birsem, ana ölmedik adamy öldürdi diýip video çekýär. Oturup bir ýyl geçenden soňra bolsa näme diýär? Ay men bilýän, hökümet aktivistlere degmeklikden gorkýar, aktivistler diri, näme diýip. Yani öz tüýkürüklerini özleri ýala otýarlar, otançsyz benamuslar bilen. Ey sypatyňyz başyňyz diýsin, aň ölenler bilen. Öňe öldü diýip çykyş edýärler. Indam bolsa dir olur diýip çykyş edýärler. Ey o bular düşür ýalakda. Şo bolşunda da halky günäkarlýarlar. Şo bolşunda halky günäkarlýarlar. Şolar ýaly doganjyklarym bar. Bulara bile dilinde destan boldy halky günäkarlameklik, halk günäkar diýmeklik dillerinde destan boldy bularyň bar. Tak, başka näme zat aýtjakdym? Bolar aýynda aýtdym bir giden zatlar dinlänsiňiz da. Salamu aleyküm. Aleyküm salam. Usser diýär. Oğlum ýagdaýlaryň saman işleýärmi? Ýaxşymy sen? Homat nädälen? Bir zat sorajaktym. Sen nireli özüň? Men Eýranly. Eýranly. Ha. Sen Türkmenistanda näme isleýär? Türkmenistany almak isleýän. Türkmenistany almak isleýär. Owa. Kim sen Türkmenistany alar ýani? Türkmenistan saňa mı galdy? Men Türkmen, meniň adym da kılan Türkmenistan diýip. Kimle?
Sen var ya, näme gurlu, näme hereket et. Sen näme diýsen şöýdi, hiç açanam sen. Birinciden Türkmenistana eýe bol bilme. İkinciden senin bu pikirleriň bilen, bu gepleriň bilen sen Türkmenistanda ýaşaýan türkmenleri hiç açan ýoldan çykaryp bilmeýin. Senin prosto adamlaryň var ya, beýnisini üýtgöderin diýen pikir bar sende. Onuň sen hiç açan bolmaýar. Biz öz ýurdumyzam, prezidentimizam, hemme dadymyzy gowurýar, janymyzy berýär. Düşünýärmi? Sen habarlarda çıkış etmeli la onda danim. Ol seni gızıklandırmasın. Nerede çıkış etmeli, näme diýmeli. Ýöne prosto senin şu gurlayan zatlaryň etdiň hereketlerin ýöne şowur zady gaýtalaýan. Ýadamadyňmy sen? Siz vatan habarlarında çıkış etmeli. Yani yanlış adrese geldiniz. Ol seni gızıklandırmasın. Ýöne sen indi var ya şu Türkmenistanyň üstünden geplemäni, bizim prezidentimizin arkadamız üstünden geplemäni sen oy ýadamadyň. Sen öz özüňe var ya ýüregiň ulaşanakmy senin? Yok. Ben Türkmenistan'ı alyançam yüreğim bulaşanak. Çünkü Türkmenistan Türkmen milletininki. Resmi dilem Türkmençe ve bizim Türkmen milleti. Yani Türkmenistan Türkmenlerinki sizinki değil. Biz onu isteseniz de istemeseniz de bir uç alyaz. Türkmenistan'ın adamı bolan. Dur, kayda karın balasay. Dur, gerekleş gepler. Eden oyuna gelen ok sen. Evet. Birinciden şu vakit özlüğü Tatarı men Türkmen diýmäne başladı. Çünkü gördüler Türkmenler oyunup başladı. Biz Türk diýmäne başladı. Sizin hemmenizi Türkmen edeceğiz. İnşallah hemmenizi Müslüman edeceğiz. Çünkü Allahu Ekber, la ilahe illallah deyip başladılar. Yani benim barmaklığım gereği yeri yok ki. Benim pikirim, aydan sözüm var ya. Çünkü bizim Türkmenlerimiz oyunup var ya. Vatan näme, hökümet näme, halk näme, prezident näme, bular näçe aylyk alýarlar, bular kimlerden, onu Türkmenlerimiz oyunup otdy. Indi o burada girip bilmeýäňiz, şekil değiştirip bilmeýäňiz. Yani doğru, Stalin aldı, Lenin aldı, babalaňyz geldi, Türkmenleri öldürdüler, kırdılar, Orsur'un eline peşkeş verdiler. Yani indi alyas biz onu. İnşallah Türkmenler Allah'a sığınıp Allah'ın kömegi bilen Türkmenistan'ı alacaktır. Ve Allah'ın adaletini, ilahi kelimetullahı, İslam dinini dikeltecektir. Yani bu acı hakikat, bu istesen islemesen Allah'ın emridir bu. Çünkü Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ne emrediyor ya? Yeryüzüne İslam dinini yayacak diye. Yeryüzünü. Ve bunun başı Türkmenistan'dan başlayacaktır. Bunu da göreceksiniz. İslam'ı yayratmak ya o zatları bu zatları var ya o siz ýanyklaryň eline galanak dinle. Siz ýanyklaryň eline galanak. Türkmenistanda ýaşap ýören türkmenler hakyky türkmendir, özüniň halky üçin janyna merer, türkmenimiz üçin. Siz ýanaklary o zatları gal. Evet, şuna sine den bolsaňyz zordan gepleýär türkmençe özüm sine diýäm galanak etdirip türkmençe zordan gepleýär. Näme üçin gorkýarlar? Ikara söz söylesen fısrayalar. Ben aýdýan gidin vatan habarlarda çıkış edin. Gidin televizyonda çıkış edin. Gidin arkadaňyzyň taşçygyny sorup kucaklaşyp ýatyn. Gyýdyňyzy berin, ejeňizi berin, birlikde ýaşaň. Gidin televizyonda çıkış edin. Meniň ýanymda näişiňiz bar? Gorkuýuňyz bar. Kimlikleriniz ýüze çykyp otdy. Türkmençe zordan gepleýär, gorkup otdy. Çünkü özüni türkmen görkezmeli. Özüni türkmen görkezip türkmenleriň adyndan gurlan bolup otdy. Kelime şahadat getirdiýsen bilmeýär häzir. Seni getirip otdy. Seni diýenim näçe şekil değiştirýärler. Meniň garşylygym ýok, git televizyonda çıkış edin o. Gidin televizyonyň radiosunda çıkış edin, televizyonda çıkış edin, gazetde, jurnalda çıkış edin. Gelip meniň ýaýnymda çıkış etmeklik türkmenleriň adyndan prezidenti goldaýan ýalak bolmaklyk bu namartlyk o. Diýmek täsirim bar. Diýmek size gorku salýan. Eger men size gorku salmaýan bolsam, aýdýan sözlerim size hiç gilek bildirmeýän bolsa, azap edip gelip türkmençe geplemezdiňiz. Zordan gepleýän etdirip dilin sallanyp durar. Yani ansat däl şulan kam mara, şulan kam kyn.